Bergiler. Köpüýiňiz metbuatda haçanam bolsa, adamlaryň avtologlarynyň ýa-da beýleki gymmat bahaly zatlarynyň bergileri üçin nädip alynýandygy barada habarlary gören bolsaňyz gerek. Ýöne bu şäherde beýle zady görmersiňiz. Galyberse-de Dubay hökümeti ýaşaýjylarynyň bergileriniň ýygnanmagyna we olary töläp bilmezlik ýagdaýyna düşmegine bir garşy çykýar. Ýöne bu ýerde bir erwet ýagdaýa düşüp, jüýiňizde pul galmasa ýa-da kart tölegini tutdyrsaňyz, siz türme ýa-da deportasiýa ýönekeji iýerilip bilinersiňiz. Bu şäherdäki ajaýyp iş, ýokary aýlyk ýaly şertler elbetde köp daşary ýurtly işçileri özüne çekip biler. Ýöne olaryň käbiri mümkinçilerinden has köp çykdyjylar edip ýaşap başlaýarlar we tiz wagtdan gelen ýurtlaryna sürgün edilýärler. Karda üzmedikleri üçin jerimeler bu ýerde çynlyky meseledir.